şu bolşuň besdir. Bir başyň bar, müň işiň bar dünýäde. Müň şükür ýykylyp galmaýşyň besdir. Barına yetmeli paýy piyada, tigirçek hükman ne, şu köwüşüň besdir. Bir köwüşüň tozdymy, ýene bir köwüş. İkinci tozdymy, üçünje çalış. Her bağı çözülenine yer bilen emiş. Toprak azıktırmaz, şolaşyň besdir. Ertir bolmaz ýaly dilleriň eltek. Täze mendillere yetmeli entek. Doğuşda da ýolumda müňdürli kötek. Diýme, dynç kulagym, aç başyň besdir. Hayvana mahsusdur aç baş dynç kulag. Insana mahsussa döretmek gurmak. Döredilýän ýerde dynç almaz gursak, öň ene bagryna dynç alşyň besdir. Yürümeli ýoluň gysgamy uzak. Durmak jinayetdir ýatýanşa ýürek. Diýýärler ýüregi aýamak gerek. Dogrudur, ýöne öz aýaşyň besdir. Ýüregi girmezmiş ýüregini aýan. Ýürek aýan bermez iline peýan. Gapdalynda barka bir tebip aýal. Ýürek işler, ýalňyz sırdaşyň besdir. Näçe dartylsa da kewdämde damar. Gözüň ejizligi bermesin habar. Sagmyň ýa-ne sagmyň işiňi oňor. Başta adam bolup döreýşiň besdir. Öz seçen kärni oňorsa herkim. Ýarpy ýeňledermiş dünýäniň ýükün. Ýekiji hünäre ýöretse höküm. Iliňe bergidar bolmaýşyň besdir. Sowal berdi student gyýdyroza. Pushkin ýaly haçan ýazjak proza. Jogap berdim, ili goýman azara. Goşguýmy oňorsam, şol işim besdir. Ýene biri diýdi, misli paragy. Sözlüň merjenden döret bir dagy. Men nidim o zatlar möçwere bagly. Dağ del, meniň üçin bir daşam besdir.